Salam mehriban adamlar ezizileşler. Tagaban oturamysınız. Biz sizin her biriňiziň atgalaly ojaqlaryňyza diňe ağzy beriniň asudalyň ýaran bolmagyny, bize berkarar döwlet beren, hormat prezidentimiň janynyň sag ömrüň uzak bolmagyny arzulap, gadymy hem müdümi hem atly gepleşigimiziň nowatdaky sany siziň bilen. Mehriban eýleşler. Biz gepleşigimiziň bu sanyna Nawat Nurmuhammedow dogrusundaky söhbet görnüşler gepleşigimiziň dowamyny seretmegi makul bildik. Biz gepleşigimizde Nawat Halipanyň şägirdi var eginnesleri bilen hem de masgalası bilen söhbet görnüşleri size ýetirer. Şol sanada Halipamyzyň aýdymdyr sarlaryny dinläp bilersiňiz. Mukam Asır filmindäki baş gahrman, Qarqaraň aýdymlaryny aýdan bagşdynanyň şirin owazy ýüregiňe ýelýär. Denan bagşy diýilende Usat bagşymyz Nawat Nurmuhammedow ýadyna düşýär. Halkyň kalbyna ýeren bu denan milli sunatymyzda öz ýoluny ikrar eden başlamydan biri. Şirwan perdelerden aýdýan şirin aýdymlary bilen halkyň kalbyna siňipdi. Ol halk arasynda aýal bagşy diýen adalan halwiken sunuwatyny ýöredip, Usat bagşylaryň hataryna goşulypdy. Nawat Nurmuhammedow 1926-njy ýylda Qahy etrabynyň çukur agyl owasyny dünýä ýinýär. Ol aýdym sada çağalykdan emrinýär. Toýlarda, radioda dowtaryň owazyny ýa-da aýdymyň sesini eşitdi, bar işini taşlap dinleýär eken. Şol döwürler denan maşgala eline dowtar alyp, halkyň öňüne çykaýmak aňsat dälem bolsa, ýaş gyz bagşyçylyk ýoluny saýlaýar. 1940-njy ýylda Nawatlyk maşgalasy Aşgabatda göçüp gelýär. Aýdym sada bolan höwes Nawady şol wagtky Türkmen Döwlet Filarmoniýasynyň halk saz gurallar toparyna getirýär. Sina topary ýaş gyzyň sesini dinläp, oňa ýokary baha berýär. Şeýdibem Nawady 1942-njy ýylda şol topary işe kabul edýärler. Şol wagtlar ol 16 ýaşynda. Zehinligi bagşyçylyk kärine ihlas bilen ýapyşýar. Ol Sahy Jebbarowdan aýdym öwrense, Molla Teçmuradowdan saz çalmagy öwrenip başlaýar. Nawat öýleriniň iň ul çağasy. Oň jigleri Ogul Gurban bilen Meret Nawady öýkünip aýdym aýdar ekenler. Näzirler biziň bugunky gepleşigimiziň mihmanam Türkmen Milli Konservatoriýasynyň uly muallimi, Türkmenistanyň halk artisti Şemsat Hojaýew hemde ýa sazanalyk edýärler Aman Muradow Sapar Murat hemde Atatürk Bayramgelli. Ine mihmanlar gepleşigimizde hoş gördük. Ine biziň gepleşigimiziň maksady ýanky belleşimi ýaly biziň Nawat Halipa dogrusynda. Ine Şemsat sizem biziň Halipa bagşymyzyň bir şägirdi. Ine şo münasibetlen biz gepleşigimizde şunkun sizi çağırmak makul bildik. Ine Şemsat şu gepleşigimizde ilkinji berjek soragymyzam ine biziň näme dinan başlamaz. Ona da ilkinji bir aýdan dinan başlamaz kenne ýöne siz şu mährem dinanamyzyň içinde bir Nawat Halipany taýlapsyňyz. Sunwatda ilmidama Halipa bolmaly. Haýsy urda da bolana diňe bir sunwat hem däl ähli urda da kär taýlap alanda özüňe Halipa tutunsaň şo tutunan kärňem kämil nesilme nesil geçýän has gowy ýol bolup gidýärdi. Ne aýdym saz sunwatyna da bagşylyk sunwatyna da edil şolar ýaly biziň aýdym sazymyz gadymdan gelýän aýdym saz sunwatymyz we ne biziň Halipalarymyz şuň günümizde çenni öz şähertlerini geçirip şähertlerim öz şähertlerini geçirip
Şo halipa şäherlik ýoly dowam edip şu günüme gelipdir. Ähli taýdanna da bagşam özüniň halipasy wa şo halipadan bir akpata alta geljekdi de şol halipanyň ýolum asır dowam etdirip gelýärdi. Nawat Nurmuhammedow barada gepleşik edýäňiz şoňa goňyan begenýän ne şonuň şäher hökümine şu gepleşik gatnaşmaklyk meň üçin bagyt. Nawat taýdan taýlamagymyň bir itaat sebäbi teleýaýlymlarda goýberlen mukamyň sırrı kina filmi. Şo filmim men ýaş döwrümden beri görýärdim. Şonun aýdynlaryny dinleýärdim şo filmiň. Şo aýdynlaryny dinlämde de tek o wagt ýaşyrak bolamsoň şonu bir kaýdy bagşyň aýdýanam bilmeýärdim. Ente bir aýdym saat uğrunan ýaňy bir gidi uğranmaklam da ýaş döwrümde şo film başlapdy da onuň şo ansambla işe gelen döwrümde de Türkmen telewizionynyň we radiosynyň ýanyna ansambla işe gelim. Şo işe gelen ýerimde de bir näçe halipalar bilen işleşmek maňa meser etdi. Hemmetiniň aýdynlaryndan, hemmetinden öwrenýärdim halipalardan. Ýöne itaat bir haýsam boza bir zat ýüregime bir ýetmezçilik edýän ýalyk bir haýsa köpsem näme erkek bagşylar diýen ýaly, denan bagşy bizde şo ansambla ýokdy diýen ýaly Bigol Muradowa bizde işledi. Şo filmdäki aýdymlar dutaryň aptaryny karkaranyň ýerine ýetiren aýdymlary hat göwnüme ýaratdy. Onuň şonu Türkmenistan halk artisti Ýamur Nurgeliýew Nawat Nurmuhammedowyň aýdýanyny aýtdy. Inte halipam görmäkem işten soň galyp magtaban lentalaryň üstü bilen dinläp öwrenýärdik. Şo wagtky bizde bile işleýän belli gyjakçymyz Atawliýew, onuň Ýamur Nurgeliýew, şular ýaly halipalar, Akmyrat Şarif bilenem şo döwürde işlemek meser etdi. Şulardan Nawat taýdan aýdymlarynyň saatlaryny öwrendim.
içine atına Kırgındırma düşman ala dostuna Dağı dadi boye Kara otod akıl menun içine Milletin benim halim ay gitmeler gitmeler Ah yarim Milletin benim halim ay gitmeler gitmeler Leýän belleýäňiz umuman ýaňky şu Mukamyň Syry filminden siz şu Nawat Bagşynyň ýani Nawat Halypamyzyň bir ýerine ýetirendigini bilemokdym diýäňde. Ýöne şu filmi seyredip şol aýdymyň aşygy bolanyňyz hakyna gurun berýän. Şu ýerine ýetirjiligi men gûnuma ýaratda. Esaty näme saatyn çalmalla aýdymyň. Saatyn çalyp aýdymda hasam ýerine düşýärdi aýdym. Şonda da maňa şu aýdym saatlaryny gowy öwrenmekde şol geçen Halypalamyň köp kömegi degitde şoň ýany ilmida Nawat Nurmuhammedowyň ýanyna taýdanarlyk eden Atawliýew dutarçylarymyz bar. Şolarym maňa köp kömek etdiler. Şeýdimim şu aýdymlaryny öwrendim. Şemsat, onu sizin Halypaňyz eliňizden tutup dutar berip öwreden nälerini siz şu bir ýanky Nawat Halypamyzyň aýdymlaryny bir halap bir kalbyňyza siňdirip şeýdip öwrendiňizde. Ho, şeýdip gaýbana da şoň aýdymlaryny öwrendim. Ýa-da şoň aýdymlaryny öwrenmekde maňa şoň saatlaryny, aýdymlaryň saatlaryny çalmana, aýtmana uly mümkinçilik döreden ýanky aýdyp geçen Halypalamyz. Şolardan şoň ýa-da aýdymlarym näme? Ýa-da Nawat taýdanyň Halypasy näme purlaga, takaga bolanna, olarym şeýle güýçli bagşladanlar bolan soň onun bir her bir bagşynyň öz aýdym aýratyny bolýan. Çal tipkinne aýdym aýdylýar ýa-da haýylarak tipkinne aýdym aýdylýar. Aýdymlar şeýle çyrşylmly däl ýalan bolan ýöne dipkini güýçlüden bir ýyl öz boluşly aýratyn bir ýerine ýetirjiligi bar da. Keňi bar diýen. Hawa. Şoň ýanyda şol belli özüňe gaty göwüniň ýetämede ýany gyjak ýa dutar çalyp bolanok. Şoň aýdymlaryň sadyny öwrenmekde de köp kynçylyk çeken wagtlamam boldy. Şu aýdymlamy teleýalimlerde, radioýalimlerde dinleýän eken onuň köp çagaly ene öýdi. Onuň şu çagalary, gyzlarym diýen eken eje saňa meňdep duran bagşama eje teň tetiňe meňdep diýen ekenlerde. Yaş bagşy märekeň öňüne çykyp konsertlerde taplanýar. Şol ýyllar urşun gadaply döwürdi. Bagşy taýdanyň şirwan perdelerini ýanglanýan aýdym saatlary, hemme zat front üçin işleýän adamlaryň ruhlaryny belinde götürýärdi. Bagşy üçin urşda söwüşip ýören esherleň öňüne çykyş etmek Nawady tolgundurypdy. 17 ýaşlygy bolup, urşun iň gadaply günlerini çykyş etmek gahrmançylykdy. Allym merdimli söwüşüň arasyna din çalmaga sehelçe pursat bolan esherlere aýdym aýdyp bermek jogapkärli. Oň mahmal owazy esherlere dogduk depen sergin şemali. Ene howdusy, ýar kasamy, uýum ýahrywanygy bolup eşdilýärdi. Şol owazlarda güýç hem ynam bardy.
Zalim kul oldu yadem bir de kısmetini ezan şu oldu. Ayardan aylanma yedayil oldu. Zalim derya senin izan garip izan geçti mi? El höpis boyundan. Dedim ay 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 zalim derya senin garibi zan geçti mi? Şahtenem farakat atapmadım ahilom ol yarın hapı çiğnayı gıyrasını can tüllü ayar bilen geçen yakmıyadın ahilom zalim derya senin izan garip izan geçti mi? El höpis boyumdan dedim ay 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 tünü derya senin garibi zan geçti mi? Biz dürücülük toparımız bilen bile şu Navat yengemizin bir öz maşgalasyny bir mehmançylykda bolukda gelin gepleşimizin şu ýerine şu pursatlara seredelim ondan sonra gepleşimiz ýene dowam eder. Zan garibi zan geçti mi? El höpis boyundan dedim ay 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 zalim derya senin garibi zan geçti mi? Şahtenem farakat atapmadım ahilom ol yarın hapı çiğnayı gıyrasını can tüllü Tekis çağan körpözi bunça agayva. Ecem caniyatla ya deyip ulayarlaganım can edenne şeyle bir begenlik şoýja bir hili tolgunup bir hile kimme yatlamalar gözüňüze geldi. Şeyle mehriban ecem can füýçü dillidi balam gözüm diýip ulandy hemmemidi. Ertir bilen
Qakamjanyň täher çagyny diýip saz döredýärdi. Şo sazlara oýanýardyk biz. Ertir bilen Ejemjan bide hamiri gurtýardy gödeljan kimde. Çörek pişirýärdi, şeýle tüýç çörekler pişirýärdi. Aňyrdan nawatdaýda salam alik diýip boňşulamy geldi. Hersine bir çörekden berip goýberýärdi. Bidem näme beýdýän, Ejemjan diýsek, birini ödüňiz diýen, birini ýyle beriň diýärdi. Şoň aýdan zatlarynyň hemmesi biziň kellämizde, ýadymyzda. Bide terbiyeli bolun öňüzden ýaşly adamlar çykda salam beriň diýärdi. Biz şeýle bagtly maşgalan çagalar sebäbi ejemiz bagşy atlawyryly qakamyz sadanna. Men qakamjan gülekmän gowurýardy. Howlymyz duranmyrmysy agaçdy, gülli, ertir bilen turup gül ýok goýýardy başucumyzda Ejemjan. Hal fabrikde işleýärdik aýallaryň bilen. Her hepdede diýen ýaly bir gucak gül getirýärdi bize. Halçylar arma wörüňdik girýärdi. Halçylarym bir begenýärdi gelenine Ejemjanyň. Şeýle gowşyryny owady bilen akdyklaryna hudular çekýärdi Ejemjan. Yeniden tes çagaçlary bulamazdan giden. Bir gün men işden geldim bolyn. Narymjan ertir şemsat diýip bir täze bagşy gyýjagaç barmyş. Şol welýä öýümde diýdi. Menem bor Ejemjan taýinlanar diýip şeýdip gel laňyrdan şemsat şeýle on görmede de şeýle gow garşylady. Gel balam gel gudym diýip. Şeýt perhileki öz sırlaryny öwretdi Ejemjan şemsady. Onuň gelip giden soň bu meşhur bagşy bolar. Biz hakda kitaplar ýazylar balam. Siziň soň çagalaňyz okar, akdyklaryňyz okar. Bu ýerdem meşhur bagşy bolar diýipdi maňa. Şemsat gelip giden soň. Aýdyşy ýaly ökde tölemi Türkmenistanyň halk artisti diýen ady eýe boldy Şemsat Hojaýewa. Meşhur bagşy bolar diýipdi Ejemjan şonda gelip giden soň. Şu wagtdan şeýle sesini radioda, telewizorda eşdemizde Ejemiň sesini meňzäp dur şoň öwreden zatlarynyň hemmesini alypdyr.
tüngünün hoş gehi galmanım tinnin galmanım şeyda kuvim teyilgehi galmanım tinnin galmanım tahirim tinnin galmanım hicran bun bun örter hicran bun bun galmanım tinnin galmanım tahirim tinnin galmanım galmanım tinnin galmanım örter hicran bun tinnin galmanım tahirim tinnin galmanım Bidem şoňa buýsan begen ýat Ejemjan şeýle ýatlap ýörünlerini şular ýaly bagştadanlaryň meşhurlyklary ýene-de çenni gidip otyr tuwelemi biziň Mehriban prezidentimizden ýol açyp berip otyr ýatlaň şolar diýip otyr sag bolsun Mehriban prezidentimiziň ömrü uzak bolsun aýdym saat çalnanna biziň şo saatlar eýen biziň içimizde ýanglanýar. İçimizde eýem şo saat biz ganymyzda bolan soňmy näme saat çalsalar biz şonu hünglenip bilýäs eýem. Sözüni bilmesem eýem hünglenip içinden geçýär-de men Akmar Şaryfyň ogly bilen bilisleşdim mol işler ikinji taçylyk mektepde. Bir gün oturýan gelgunça taňa bir kakan saatyn çalyp bereýinle diýdi. Menem geçip oturdum seher çağına diýen saatyn çalyp berdi. Bu şeýle nähil döretdi kämen anan ýadaga diýe okuwçylara da öwredýänni bir şeýdi. Ýeni-de çenni bulan adawry tuweleme ýatlanyp dur, gidip dur. Biz gaty bagatly maşgala. Biz özümiz şeýle begen ýatlanýarny. Sag bolsun aýdýas. Hormatly prezidentimiziň başlyk bolsun tutýan tutumly işleri ilmidan rowaç alsyn. Şemsat ýaňa da şu teleýaýlymyň üstü bilen sizi bir dinleýän ekenipde. Ine şu öz halipaňyz bilen onu görüşmek niýetler etdimi? Onun şeýdip şoň aýdymlaryny her gün ýaly şu öwrenip gidip ýörnüň bir gün ýagmyraga maňa diýdi Şemsat men saňa diýdi şoň halipaň bilen duşuraýna diýdi. Men o wagt halipa Badram öýdemok dogry aýtsam beýdiýsen bir hilem bolýar boýuny halipaň diňe şo filmde bizden has oly bol geçen halipalaryň birdir öýdýädim ýöne. Bareken awatdaýda onuň şeýdip etadi maňa duşmana sebäp bolan şu Türkmenistan halk artisti Ýagmur Nureli burun işden soň meni alyp gitdi öýlerine meni ilmidama öňgörüşip beren ýaly şeýle bir mehirli garşylykda diňe bir bagşçylykda däli durmuşda da özüňi nähil alyp barmaly. Dinan wagty bolup halkyň öňüne çykanda diň erkek bagşçylardan aýra tynykda dinan bolup halkyň öňüne çykmaklyň özi bir
Kıyna näme de bolsa halkyň diline galmajak bolmaly, özüň gowy tarapdan tanatmaly, öz egneşigiň, özüň alyp barışyň şu zatlara maňa öwredýär-de. Günne gün aşa diýen ýaly ýanyna gatnaýadym, onuň şoň aydymlaryny intek öwrenmedik aydymlaryny öwrenem soň şoň öňünden bir geçýärdim-de, onuň şunu aýdyp berýärdim, men şu taýyn şeýlere gal, bu taýyn beýlere gal diýip maňa köp ýerde maslahat berýärdi. Onuň aydym-aýdyňda şo Nawat daýdanyň aydym ýerine ýetirjiligine jukgully ýok-da. Şu jukgullyny maňa kän etmegi ünemetde. Diýe oň halipalarym şonu maslahat beripdir. Şu jukgully öň başda Nawat daýda şu jukgully edýän eken bolýan sahaga da, pırlaga da şonu kän oňlamandyr. Sen şu edil şu jukgullar gedek gelenni, sen başlara, fadanalara gedek beräý diýän ekenne. Ýöne edil şu jukgullyň ýerine bir jukgullyny eden ýalyk şoň bokurda onu bir ütköşüklük batda şo Nawat daýdan. Bir heň jagad berýär. Bir ýyly şo taýda edil jukgullyny edilen ýalyk ýerine salýat da öz sesini. Bir öz ýoguýundan mahmal sesli ütköşük sesi bardy. Onuň menem şol Nawat daýdanyň aýdýaly kän aýdymlanmaň hiçbirine de kän jukgully ulanmadym. Ses alışym şol Nawat Nurmuhammedowyň ýolundan bolan soň hemme aýdymlanmam şo Nawat daýdan aýdymdyr öýdýärler ýöne. Nawat daýdan aýdym aýtmadyk aýdymlaryny aýdýan halipam şo Nawat Nurmuhammedow bolan soň şoň sesine, şoň ähliňe gidýär-de. Türkmen iline zenan bağışlar ýer döwürde de bolupdyrlar. Oňa saýyp diýen bir zenan bağışı bolupdyr, kara diýerler oňa. Hacvivi diýen bir zenan bağışı bolup geçipdir diýerler. 1947-nji ýylda men ýaş oglandym. Şonu men Mari etrawynyň Zarpçy diýen kalfozyna aýal doğurma öýlerine gezmäge baramda Aşgabatdan bağışı gelipdir diýip gürrüň etdiler. Men gatyp begendim. Agşam bary bağışı aýtdyrylýan ýere baramyzda hakykatdanam ulu halylar ýazypdyrlar. Adamlarym üýüşüpdir. Bir topar aýallaram, erkeklerim üýüşüp otyrlar. Men hayran galym. Ine birdenem aňyrdan elleri dutarly, gyjakly erkek adamlar hem zenan başlar gelip ýylyň orta arasynda oturdular. Nur Cemal Adiýewa, Nawat Nurmuhammedowa ellerine dutar alyp ine birdenem aýdym başlaryny, saz başlaryny ilki bilen Nur Cemal Adiýewa bir näçe aýdym aýtdy. Hayran galyp gapdylyny bir topar sazanlar bilen aýdym aýtdy. Soňundan Nawat Nurmuhammedowa aýdym aýdyna dinleyijiler, aýallarym hayran galdy. Oň şeýle odan ýakymlyteti bütün dünýäni gaplap aldy. Men göwnüme bolmasa şol töwerekdäki tapırdılar, töwerekdäki seslerini kesip aýdym dinleýän ýalak boldy. Hayran galym şeýle aýdymy, onu da zenanyň aýdýan aýdymny men ömrümde dinlemedim, ömrümde işitmedim. Ine birinci gezek ben Nawat Nurmuhammedowany şonu gördüm. Tele ýaýlyma işe gelemde meni ýöne de aýdymsaz bölümüne işletdiler. Men aýdymsaz bölümüne rejiýorluk etdim, redaktorluk etdim. Ine şo ýyllarda 1970-nji ýyllar bolsa gerek. Nawat Nurmuhammedowaň konsertini taýýarladylar. Menem bordy o döwürde gelip telefon çağırıp durýarlar, telefon zat ýokdy. Men Daýhan birleşigine baryp Nawat ejeleriň öýlerini, howullaryny tapdym. Şonu şu maýaýlaryň
başlardı. Sonra barımda yine de men edil ilk başta ayal bağışını görümde hayran kalışmayali. Bulan hoğulsuna giremde yine de hayran kaldım. Bu hoğulu şeyli bir yer ve yer tertipli. Men giremde gel oğlum deyip Navat Nur Muhammedova zinan bağışı nan yapıp duran ekeni. Ol beyle yanına olsa o çoktu taşırdı qadan kaynap dur. Anırdı bir bölü öz enesine taraptı zap dur. Onu olsa bir kıyız sağıp dur. Anırdı anın yaz öz adamsi gel oğul deyip men çağırıp olsa tut çiviklerini pürdelep yüpek kurçuğu tut yapraklar tayyarlap durlar. Bu seredende her kim öz işi bilen şeyle yer ve yer kurulun hocalığı görmek men için yine bağıt oldu. Onun men annan yazağın sağdanına Nabat Ecemizin adamının yanına varıp oturup benim tut tüy düştüm. Onun yanca yine Nabat Ecemiz nani yapıp bolup yanıma gelip oğlum men sen tanıyan sen kanter deyip gelensin. Haçan neysen barayar dedi. Ondan sonra etti. Ana gelipsin ne mene harayacak dedi. Men olsa Nabat Ece men şumdama hadır yeközüm oku yangu tor bir devletim nahranalarına hiç uğnaş pişiren oklar. Bir uğnaş edip pişirip versen diyem de ol hedil edip bullu vah qadanını anaşmat no yok aynat burada. Uğnaşam hadır kesilen diyor ataymalı deyip hedil edip bullu. Sondan son ol gelip yürüyütü 6-7 tane aydım verdi. Ana şu yıllarda Ak Muhammed Aşirif deyip yürüyütü bir bağışı sağlışınat vardı. Ol şol karkara, şol zinan bağışı vardı. Ol yürüyütü bir tele oyun yazıptır. Ol tele oyunun adını perdentten ayıran perdeler diye koydular. Şu devirde mukamın sırrı deyip altı garlıyım. Şu kino koymağı tayyarlap adamlar, artistler saylap yörönekeni. Ana men şol tele oyunu koyumda şol karkaran aydımını kime aittirar kalk deyip sinanşamızda yine de bizim fikrimize gelen Nabat Ecemizin aydımları oldu. Ondan sonra men şol kino çıkmanka şunlar yani tayyarlanıp yöründe ürünü siz tayyarlanın şunu iyiyle görködün deyip bizi kıssansalar biz onu katıp az vaktin içinde tayyarladık. Ondan sonra iyilerden bir topar hatlar geldi. Şol karkaran aydımını Nabat Ecemizin aydımlarını ayttırdık. Onu biz ikinci gezek iyiyle görközdük. İyilen isleği oyunca Nabat Ece ulil şol aydımlar için minnettar oldu. Şu yıllarda men Türkmenistan'ın halk artisti Kılıçberdi falan aragatnaşıkta oldum son men olur akşam ara gezmeye barsam altı qarlıyıp oturan ekeni. Ol men bilen tanıştı. Ondan sonra televizörde işleyen olsun bir şunyalı oyun gidip bir perdentten ayıran perdeler deyip karkara varada deyip menden sonra di hava ben şol oyunu men tayyarladım. İnni yakın günlerde şunu kaytalap görkezmekçi diyemde hayırın ya bana haber et ya da belli ne de olursa haberini getirin benim göreyim diyende men bor altağa deyip hayırın gidecektir der onu ayttım. Ondan sonra ol karkara varadaki zenan bağışı varadaki tele oyunu perdentten ayıran perdeler diyen oyunu görüptür. Ertesi irdenem öz
kömekçetini Barış Atay'da Kadir diyen oğlun var. Son aydımlarını, sazlarını alıp gelip iyi veriptir. Altağı iyi verdi deyip ben gelen tağa ol aydımları, şu verilen sazları, kör da aydiyan aydımlarını onu ben berip koyverdim. Sondan son altı garlif bizim tele yayılımda koyun oyunumuzu koyup karkaran roluna men tele yayılımda oynadı Liza Garayeva verdi. Kör Hoca'nın keşfine oynatmak için Marat Niyazova verdi. Mukamın sırrı diyen kinoda da Türkmenistan'ın at kadının bağışçısı Navat Nur Muhammedova'nın aydımı bu kinoda da yanlanıp bütün Türkmen ilini hem de köp yerlerde on sesi yakımlı ovadı ile hezil verdi, ili beğenirdi. Navat Nur Muhammedova hakta aytsak hemmemin halipamız ol. Na mukamın sarakina filmine şu karkaran karayın içine hinglenip oturun yerine aydiyan aydımını men yerine getirdim. Aşık mağsuguna yetişer mi koğuşar mı Karkara Kör Hocalı bağışı bilen hanın toyunu yarışıp aydım aydıya. Şonu toyda yanlanan aydımlan bari Navat Nur Muhammedova'nın aydan aydımları. Navat Nur Muhammedova hayti nesil dinletede, yaş nesiller dinletede, yaşlı adamlar, yaşlı dinanlar dinletede, özün dinletip bilyen bağışı, dinan bağışı. Sebebi Navat Nur Muhammedova'nın aydımlarını dinleyende gayren aladan yadından çıkıyor. Şoň ýaly yerine getirip halkın ünsün şu aydymı jemläp bilen dinan bağışı. Muňa näçe aýtsaň az on aýdýan aydymlaryň tarypyny, öwüsini, halkın göwnüne ýakýanlygyny, halkın göwnüne alyp bilýänligini näçe taryp etseň az gelýär. Sebebi Navat Nur Muhammedowa bilen köp bayramçylyk çärelerini bile çykyş etdim. Moskwa gidip Türkmenistanyň günleri geçirilirdi Moskwa. Şonu ençe mesapar bile gitmek nesip etdi. Şo ýerlerde bile aydym aýtmak maňa nesip etdi. Şo döwürde 4 uly Durdiýew, Han Ellan Namradow, Navat Nur Muhammedowa, men 4-5 tane bağışı bolup gidilerdi, iyi bererdiler Moskwa. Türkmenistanyň günleri geçirilen Moskwaň idara kärhanalaryna çykyş etdik. Navat Nur Muhammedowaň dagy aýdymny men özüm dinlämde. Dünýede bar alam gaýgym ýadymdan çykýar. Ne şoň ýaly ýerine ýetirip halkyň göwnünden turup bilýän denan bar Navat Nur Muhammedowa. Can, hayre karkara.
Hocali. Nere kella karkara? Elbette her bir şägirt bir halipadan bir tapalanan soňra öz bir uğruny ýoluny tapmaly. O doğru aýdýaňy. Näme hemme şägirtlerim bir belli halipany tutunýarlar, şoň ýolundan gidýär, onuň teň öz aýdymaýçy aýratynyň bolmaly, edil şo halipa boljak bolmalym däl, teň bir öz ýolundan planyň aýdymaýçy diýdirmeli. Onam näme Hudaý tarapyn bir öz wekiniň tebigi wekin bolmaly oňada. Bir her kimiň öz aýdymaýçysy bolýar, öz tebigi wekini bolýar, onuň artyk majam bolanok, kemem bolanok, bir her bagşynyň öz aýdymaýçysy bolýar. Her bagşym özüni bir aýdym bilen tanadýar-da. Hemme aýdymlaram aýdýanlara bolan ýöne şu esadyny men bir öz pikirim bolur. Halipa hökümine öz her kimiň öz pikiri bar da, öz pikirimçe men aýdasym gelýäni sahanyň aýdymaýdana bugun niýe bizim şu wagtky halipalama, şu wagtky başlamydan aýdýar bolan ýöne edil şu sahanyň aýdyşýarlyk bolanok diýsem ýalňyşman sebebi sahaga şonu bir hili öz başlyk bir ütköşük edip gidipdir da şol aýdymy. Mullaga da, humarala diýen sahadyna da şeýle şonu gaýtalanmasy edip çalypdyr. Onu soň başga sahadynalar çalanna da edil şol sahadyal bolanok ýöne öz boluşly çalyşy bolýar ýöne şu bir ýygyny hiç bir şol gaýtalanma diýäl edipdir da şu halipalaryny nawatdaýanyň aýdymlaryna şu wagt kimmeler diýe Sahip Cemal ýa Tünleriýa diýen aýdymlaryny başga dinan maksylamy näçe aýtsa da şu ýerine edil nawatdaýdan aýdyşýal bolanok şol. Ýöne bizim näme şäher dökümini özümizçe ýerine ýetirýär ýöne şu nawatdaýda şol aýdymlaryny öz pikirimçe şu nawat halipa diýdirýän aýdymlary mykadýanna. Dogry. Şemsat. Ne şu nawat halipamyz şu beýleki bir bagşlamyň aýdymlaryny ýerine ýetirýärmi? Ay näme aýdym saat suňatyny aýdymlar her kim öz isleýän aýdym bolýar da ýöne ýanky diýişiňe diýäli her bir dinan maksy bolsun bir geçen halipanyň erkek bagy bolsun tapagy ýok, öz halipasynyň aýdymlaryny aýdyp şol ýollarny ýörýär da sahaň şähertler sahaň aýdymlaryny köpräk dinläp şoň aýdymlaryny ýerine ýetirýän bolsa dinan maksylamadan dinan maksylamy Nur Cemal Adiýewa, Sürgün Meretkelliýewa, Akçul Muradowa ýalyk biziň meni de başga bagşylamadan geçen şolaňam aýdymaýçy ýollar ýerine ýetirjiligi aýratynda olaňam öz şähertleri bar. Ýöne şol olaňam aýdymlaryň içinden ýerine ýetirýänler we teşnit diýen aýdymy näme? Akçul Muradowa da ýerine ýetirýär. Onuň Nur Cemal Adiýewa da ýerine ýetirýär. Nawat Nurmuhamedowa da ýerine ýetirýär. Ýöne hertiniň öz aýdymaýçy aýratynyň ütköşükde. Hertiniň tesalşyny, çekүүny bir pesayra aýdýar, bir güýçlürek aýdýar. Onuň şonu şeýdip tapagat bolýar da. Dogry. Ne Şemsat doğrudan bir mehrem halipalamyz dinanamyz bilen söhbetde solamyzda gurrun berýärler-de umman medeniýet sunat işgär bir sahadan nawaýtyn aýdymçy bolsun ýa destançylamyz bolsun, sahny işgär bolsun, şu sahna çykyp bir halka bir aýdym ýa bir näbiziň artistlerimiz bar da bir belli bir keşfi ýerine ýetirenlerine diýär-de şu öňde oturan bir ýerleşlemediň şu öňki hatardaky däl, şu ýyzy hatardaky oturan bir aýdar ýaşuly dinanamyz bolsun, atalamyz bolsun, umman durly ýaşdaky ýerleşlemedi, ten şu öz aýdymyň çykyşyň, hereketiň bilen begenler we milýan, gynandyr we milýan, bir wondyr we milýan diýär-de şonu şol öz aýdan aýdymyň ýa bir ýerine ýetiren kesbiň bir ýerine ýetenligi diýip gurrun berýärler-de. Sunat işgäriniň sahadandan bagşyň ýa bir artist bolup teatrda oýnaýan bolsun, hertiniň öz halipasy bolýar, şoňam öz boluşly halka täsir edişi bolýar da. Öz aýdymyň tesiniň özüň bir her bir adamyň öz ýüregine ýakyn bagşysy bolýar, ýüregine ýakyn sahadanasy bolýar, oňa täsir edişim ütköşük bolýar. Özüň tesalşyny, aýdym aýdyşyny ýa bir aýdýan aýdymynyň
ne halk aydımdan hergelini süýü hakkında aydym bolýa. Ne inelemede hakkında ya edep terbiýe hakkında, gahramancılık hakkında aydymlamady bolýa. Şolaň içinde de aydym aýtsyna şol halipanyň bir meselem süýü hakkında aydym aýdýan bagşy has şonu gowy ýerine ýetirýär. Ya da o bir geçen desanamadan aydym aýtsyna has ýerine ýetirji halipalamyň aydym aýtsy aýry tenne bolýar. Şolar ýalykda halkyň öz gowuny ýarayan bagş tadanlaryň dinleýişine görä, öz ýüregine ýakynyna görä baha berilýär da bu zatlar. Ýetadan hem näme şo gadymdan gelýän aydym sat tungatymyzy ýoýman şonu dogry halipalardan öwrenip, saatyn dogry öwrenip, tetinde bir hatam ýakyn halka söýäjegrak aydymlaryny aýtmaklyk oturan merekaňa da bagly aýdýan aydymyň sen bir ýaşylyrak adamlaryň öňüne aydym aýdyp oturmasaň şoňa ýakynrak aydymlar aýtsaň hatam olan gowuny ýakyn bolýar. Ya ýaşyrak oglanyň ýyllaryň içinde bir toýda dawarada oturmasaň şolary ýakynrak aydymlar aýtmaklyk bilen şolaň gowuny turmak bolýar. Näme biz sunuň otda bir halkyň gowuny ýarayan aydymlary köpräk öwrenip aydymyň näçe öwrenseň soňuna ýetmek ýok, öwreni bermeli. Onuň esasen hem her bir şägirdiň öz halipasynyň ýolundan ýörýär. Dinan maksatlarymyň hem näme şo diňe nawatdaýda del biziň geçen halipalarymyz we dinan halipalarymyz şolaň hem aydymlaryň köpsini aýdýar. Ne şu günlerde de hem öz ýaş taliplamyda da öwredýär dinan maksatlaryň ýoluny. Diňe bir dinan maksatlaryň aydymlar deneme geçen Orazgel Ilyasow, Mene Garaýew, Saky Jepbarow Jedip näme sunuň otdogam etdi orada. Ine semsat ýaňby biziň mährem bir bagşy dinanymyň bir maskalasy bilen hem söhbet görnüşler bar ýylysdamada ýetirdik de. Elbetde biziň köp çagaly mährem dinanymyň bir şular ýalyp köp çagalygyna garamazdan bir şu sunuňda saýlap, şeýle bir ýyl galdyrmagy bizi bu ýsonlara begenlere tebäbi biziň mährem enelerimiz bir dünýäniň bir bezegi görkü bolup durýar-da. Dogry aýdýaňyz. Ne şuň kun şeýle biziň geçen Ustad Bagşymyz Namat Nur Muhammedowa barada şolar ýaly gepleşigi edip oturanyňyzda gaty begenýän, gowanýan size sag bolsun aýdýan, köýnesi bolmadyň täzesi bolmaz ýa-da biziň geçen halipalarymyzy tirtegine galdyrdy. Hormatly arkadamyň jany sag bolsun, elmidama işleri rowaj bolsun. Sag bolun Sepsat. Siziň hem işiňizde öz sünükleriň ýaran bolmagyny. Näme biziň ýaş nesillemizde bir aýdym sadyň uğruny öwredip, midama sag bolsun almaňyzlardy edýär. Hanım kul bolly, yardım bize kısmet ayçan şu bolly. Yardım ayralanma yedeyil bolly, zalim derya tenini vay garibim can geçti mi?
garip can geçti mi? Alheput ha alheput alheput boyumdan pennen ay hay hay ay Tünü derya tenen garip aycan geçti mi? Zeyleşler görüşümüz el bize verilmekten tamamlanıp barýar. Bizde elimdäki ähli gowluklaryň ýaran bolmagy, bize berkarar döwleti beren, hormatly prezidentimiziň janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny arzulap, gadymy hem müdimi hem atly geçmesini geçirip durýar. Sag bolun, sagaman oturun.